Aýlanyp geldik özä welin şu taýda biri menden ýene-de öýkeläp otyr. Täze balaňam gowy gelişipdir. Tamam hadi. Aýt, näme isleýäň? Biraz wagtym bar. Bol aýt diýdim, näme isleýäň aýt. Belent markete gidesim gelýär. Taýynmy? Hadi gitdik, ýör. Ýaraşaly indi ýör gitýäs. Ýör. Ogşaýyn, ogşaýyn. Boldumy gitýäsmi? Samokadyna sereden, samokadam pembe. Özem pembe. Ýör gitdik onda. Ýör. Hadi. Häzir, häzir agam, bir min. Seni mi kyrjam, seni mi kyrjam? Başlasynmy? Wideo düşjek diýdim welin näme görejegimem bilemok. Ýöne şuny öwrendim, TikTokdakylar has ýestestwnyý, ýasama däl zatlary gowy görýärler. Mähriban dostlar, bu gün meň üçin, biz üçin üýtgeşik gün. Kän wagt bäri, sungata giremden bäri kän-kän ýanymda jigim ýaly maňa kömek eden adamlar boldy. Öňküler öýkelemesinler menden, men hemmesinem gowy görýän. Ýöne başga bir oglan geldi meň ýanyma. Ol kän bir gürläp duýgusyny aýdyp bilýän birem däl aslynda. Kän bir şu toýda gowy aýtdyň agam zat diýip gürläp ýören birem däl. Ýöne her gezek toýda bolamda gapdalda durup hiç nahar iýmän diňe gözüni aýyrman maňa seredip durýany üçin men minnetdar bul oglana. Maşynyň içinde, öýde, onda-munda ýüregimden çykan duýgulary, belki kän gözýaş eden wagtlarym boldy. Ýürekden gözüni buldur-buldur edip diňläni üçin men minnetdar. Begenjime menden beter begeneni üçin minnetdar. Bu ýigit gaty üýtgeşik ýigit. Men saňa gaty minnetdar. Ertir Pälwanjan nesip bolsa. Indi bu wideony goýamda eýýäm sen Hytaýda bolarsyň. Jek Çanyň ýanynda. Edil ejesi, kakasy, jigileri, doganlary ýaly duýgyny başdan geçirýäs hemmämiz şu gün. Hem ýanymyzda saklasymyz gelýär. Gowy adam-da sebäbi, gowy ogul-da. Hemem onuň has dünýä ýüzüni görüp, owadan ýerleri görüp, okuwly, bilimli bolmagyny isleýär. Ýöne ýekeje zat aýdasym gelýär. Aýry gezýän diňe bedenler, ýürekler däl. Ol nirede bolsa-da öz başyny alyp çykar. Arassa ýüregi bilen, duýguçyllygy bilen, hakykat bilen, hakykata dogry seredip bilýänligi üçin men gaty arkaýyn. Öz jigim ýaly gowy görýän men Pälwany. Belki jigidenem has köp bolmagy mümkin. Sebäbi dost ýakynmy dogan diýip sorapdyrlar welin dogan ýakyn el haçanda ol dost bolanda diýipdir. Pälwanjan dogan ýaly dost bolup bilýär, dost ýalam dogan bolup bilýär. Şonuň üçin üýtgeşik adam. Seň üçin bu gün has kän orkestr getiribem aýdym saz edip bolardy. Ýöne agam çagajyk ýaşkam ýakynlarda ekeni. Hawa. Bir hili duýguly boldy gaýtam. Gowy boldy ha. Has gynançly aýdym aýdýan ejesi aglajak bolýar, onam aglatmaly ýaly ony. Gara gowy boldy, gysgaragam bolsa. Pälwanjan bu wideo goýlanda sen eýýäm uzak uzak ýurtlarda bolýaň. 9 sagat, 10 sagat bizden samolýotda uçup uzakda bolýaň. Men senden gaty razy. Men saňa gaty minnetdar. Şu çagajyklamma hakykatdanam dogan aga ýaly bolanyň üçin minnetdar saňa. Ýürekdeşligiň üçin. Hemem bir üstünlikli adam görýän welin birinji pikir edýän zadyň ene-atasy nähilikä diýýän. Men tanşan günümiziň göni ertesi birigüni ýadyma düşenok kän wagt geçmänkä ejesi kakasy bilen gaty tanyşmak isleýänimi aýtdym. Geldik tanyşdyk hakykatdanam gowy adamlar. Ine şeýle adamlaň barlygy belki dünýämizi saklaýa aýakda. Men size gaty minnetdar şeýle ýigidi ýetişdireniňiz üçin. Janyňyz sag bolsun. Şeýle gowy ýürekli gowy adamlar kän bolsun. Hemmämizem şolara meňzejek bolaly. Sag bol. Ýoluň açyk bolsun. Helli. Berekella. Rat kelle rat değiştirer ha. Indem maaş öýkelap otyr. Bolýa. Sag bol. Bolýa. Janyň sag bolsun. Emir gel. Saňa bir sorag. Gowy däl bir hereket etjek bolan birine, sen näme üçin şo hereketi etjek bolduň, niýetlendiň diýeňde, A zato men etmedim dämi şo hereketi diýip jogap berýän biriniň jogaby gülkünç dämi? Aý Emirjan aý. Eý onam diýmeli-de. Şuny aýdaýyn seret. Daş hä daş. Bir daşy näçe gezek ýokaryk zyňsaň zyň. Ýene saçym oýnaýan. Enni gowşulow aýyplaşmaň. Daşy näçe ýokaryk zyňsaň zyň uçurmak üçin. Zyň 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 diýär. Ýene aşak daş bolup düşýär. Ol uçmaýar sebäbi guş däl-de ol. Men özüme söz berýän şu günden soň hiç bir daşy uçurmak üçin jan etmeýän. Size-de maslahat. Saňa-da maslahat.